Şeyle Özgelli efir açtı. Kim gelip koşulur ha? Paylaşsam mı kara efiri? Yoksa siktir edip yapaysam mı? Спасибо. Спасибо, что оповещаешь других пользователей, что я открыл эфир. Мне это так приятно, ТикТок, что ты заботишься обо мне. Так держать. Спасибо. Я никого не буду приглашать. Maksat giç yaşı kolum taplon. Gelin sağaman, can sağlık, özün duysun, yürek ursun. Halak vaklı. Sesim eşitiliyor mu? Cadeli nazarım can beledime. Спасибо, дорогая. Düşüm. Efir paylaşaydın da oğlum ya da like basalım adam başına 100 sancık like hiç adam olana 100 sancık like ben. O eline mi adama ya şöyle 10 sekundun içinde. Eğer kıyın olmasanız elbette. Ve aleyküm maksat ve aleyküm kovum taplon. Aya gelirler da erkim çöreği yanır muad. Erkim şu an oturanlar serialini açıp ya da PlayStation açıp bilmem. Ertirim altıncığın deyincal şunu. Deyincal şunu. Gideyin öye. Deyip bar yardım durulgu taya. Bilye dalıp berey. Deyip bar daya. Bilye darın alarını ittim. Darav tavıza. Ertir beşincığın. Doğan ertir altıncığın. Pamoyum. Beşincığın ma ertir? Aleyküm selam. O ertil beşincığına kenara yok. Ben ertil altıncığını yıktım. Gel cidden. Ay men için yerin altıncığına neyme Gülşat. İşlemek o yatırıyanlar. Maksat sana şu dörtlük söyleme. Otur. Benim için dörtlük diyenini aydıp ettirdim. Aydıp like bastırdım. Aydıp etsem erkme medya. Yani şu efirde oturun 4 adam var. Şoları medya. Aydıp ettirdim. Zaten girenine gör yazılayandır. Doğru bildiğim zada cedel edelim. Cedel bir qowzat del aslında. Bilýän Gülşat. Cedel diýmek sen utan ýagdaýynda da garşyňdaky adam utulanyna gynanýa. Sen şonu üzýän. Şoň üçin cedel etmeň. Haklygyny hakykatan bilseňem senki dogry diýenim geçdi. Onu 4 goşmak. Öňüm 2 sanak dosya, biri bir aprilon bir tarihten bir dağın okaptır da karış tarih molym hem şotan dissertasiýa goraptır. Onun birinin öýüne var ýalar, ýa-ni 2 oglan bolup mihmançylyga var ýalar. Onun şol molym adam otyr sesini çykarman ýa dosy we mihmançylygyny baran adam ikisi jedel edýär. Tarihte bolup geçen zatlar bardy. Onun öýün mihmany planlatdy.
ak diye, eylekem qara diye. Onun diye dost soruyor. Davay diye şulu gelenden soraly ya şu molim ya şol urdan ya. Bulan bolya diye. Yankı öýüň mihman soruyor. Halipa şu da şeyle gerem diye bolin. Bulan o senki doğru diye. Öýüň mihmanı. Onun akşam öýüne gaýdyp barýakary soraýar da. Halipa diye şu da diye düýüncük geçdik kimiz diye. Şu tapagy diye. Şu da adamım ne doğruduğunu bilýän diye. Näme üçin sen şoňa senki doğru diýdiň diye. Bulam şu taýda şunu aýdýar. Dogonjum diye biz diye biriniň öýüne mihmançylyga bardyk diye. Şol adamyň şu aýdan radyny senki doğru diýsek diye. Şu taýda adam köşeşýär we rahat bolýar diye. Düşünýärmi diye. Ýöne senki näde doğru diýsek, on hussy bassalar diye bir göwnü düşer diye bir adam göwnüne degersiýär diye. Diýme diye wagt gelende diye göz açylar olup düşünür diye şu ýalňyşanna diye. Innike jeder etmez diye. Bizem şol ýalyk bolmaly. Yani her kime düşünürjek kurtulmaly. Jeder etip durmaly. Jeder gowdat däl. Şoň üçin oňarsaňyz jedel etmeňe maslahat berip bilersiňiz ýa-da pikiriňizi aýdyp bilersiňiz. Näme pikiriňiz bar bolsa. Düýnem bir dogonjugymyz gelip çöregini alypdyrlar aeroportda nämesini alypdyrlar. Näme şoňady? Gowurdagyny alypdyrlar diýen pamoýmy, ýene bir zadyny alypdyrlar. Şonu efirden efire aýdyp ne aldylar diýip görgüli. Elbette şu an men kinem alsalar, nemin ejem bir zat uğrasa, şu taýdan, men üçin şu zat satyn alynan zatdan has gymmat, has wajyply zat. Düşünýärmi? Onu daşayan adam, ýagny arasy durýan adam, leppe edip zyňmaly, gitmeli. Şoň berilen adam, şonu öz zady ýalyk, öz şagasyny ekidip berýän ýaly düşünen bolsa, şonu bermezdi. Şu da talep eder hakkını. Oğlun bolan ak diýenler ay bor bolmayan bolsa mesele däl zyňyk gaýdanlar şu taýda. Men şeýit düşünýän elbette. Onu men özüm Türkde wagtym nemeden Türkmenistanyň kalbasalar ýadym, doňuz kalbasy. Doňuzyň etinden gowulýar diýipler. Adalet diýip kalbasa wady. Adalet diýen şu pamam doktorsk. Svininalar. Özüm haram bolan soň haram doňuzyň etini ýenne. No şolary almak üçin ýürüýte adamyň öýüne gidýärdim şu çöregi. Ejem öýde ýapýardy çöregi. Duhovkada. Onda da şu çörek gelýänçe hiňläpdi şu çörek paketiň içinde. Aladym öýüne getirip şu paketi açmandyrym şu çöregi. Ýöne ejemiň uğrudan zat diýip şu çöregi hiňini aýyryp arasalap onda da ýydım men şonu. Öltemem ejem gelden ölüýün. Yaradanam men şu ejem öldürenem ejem bolsun. Eger kalbasa süýji bolsa, doktor kalbasa süýji bolsa, tagamly bolsa, onda doňuzyň etinendir. Günne efir açylýan mara eýleklerim açyp başladylar aýyny her gün. Adakada davata zaten işi şolu onu açýar. Begenler ýaşlar her tarapdan çar tarapdan açylyp durýan efirler. O her kimde 2-3 adam otursun. O her kim efirine bir kuşanak aktivist otursun, bir kuşanak propagandist otursun, bir kuşanak araçy ýagny neutral adam otursun. Men ýalyk topoýum açsyn efirleri. O
Menneniň bolma. Ya diýsinler ýa agentden şoňdan soraň bir zady ütken. Maňa diýmezler, ýöne saňa diýip bilirler. Türkmen gelini. Sebäbi maňa aktivistler hiç nimeler gelmeýän käde diýýärdi buny. Söýgü hakda bay bu ana söýgü hakyny gurrun etsek bu rejimden, diktaturdan çuňur gep gurrunda söýgü. Sebäp diýenni söýgüliň çeşitleri bar. Awa söýgü ýatdan çykyp bilen söýgü bar. Bilemok siz ýaşadyňyzmy, şonu ýaşamadyňyzmy? Ýatdan çykmaýan söýgü bar. Onuň ömrüň boýunça söýüp geçen birisi bolýar. Ine men hiç nöwedem bardy, gurrun edýän, hiç kim degişler. Awa jo ikimizem öýrenişip aýryşanam entämini şonu görsem как будто он mäşäşli çağaýalyk ýüzüm gyzaryp bara. Erwet bolýanna. Söýgü ananýan elbetde maktatçan, söýgü ananýan. Daga näme? Sesim kesildi. Aýplama internetten mulaýmasy. Söýgü ananýan maksat. Ýagny söýgüliň çeşitleri diýdim ýa. Birincisi ene atanyň öz perzendleri bolan söýgü. Şolar näme diýse de edýär. Onuň ten kim bol, narkoman bol, prezident bol, şatlyk şeýhiýew bol, tapaw ýok kim bol aýtyn ejen dünýäde hiç sen ýigren bilmejek aýallaryň biri, ýa-ni söýgüliň biri de. Sen hiç ýigrenmeýän şo näme sen? Ýöne bir aýal maşgala ýa-da bir erkek adama bolan söýgüň bolsa, napример, aýallaryň erkegi bolýar ýa-da galy boýlaň erkegi bolýar. Opşum olar bir-birini terk edip bilýär. Söýgüşler terk edýärler. Dalişne öýdümde ne birinji söýgülim nemedi durmuşa çykdy, çağasa boldy. Как будто söýgü ýok, galakda aramda ýok, şo diýip şonu aljak bolup ölýärdim. Nisip etmedi. Durmuşa çykdy. Bu ýatdan çykyp gitdi, şola söýgü däl eken. Diýmek. Jinsy gatnaşykly söýgüler, mawa jinsy gatnaşykly söýgü, pula bolan söýgü, ýagny pulun guly bolýarlar, diktator bolan söýgüler bar, diktator söýýärler. Söýgüň çeşidi kän. Duýgularyň şahsy söýgüdür. Ne şuman Ukraina'da var. Ben görýän Ukraina diýip aýdýanmyn, Türkmenistanda da dollar. Yetimler köşküne berýär, öz çağasyny. Ýagny şonu dogrýarlar. Soň yetimler köşküne berýär. Şo çağalar 20 ýaşly çağalar bolýar. 20-25 ýaşly. Ejesem diri, kakasam näbelli. Ne şo çağda näme günä bar? Şo çağa istek gelmedi şu dünýä. Sen dogurdunmy? Zalyot boldunmy? Gaýrat et. Dogur ejene ber. Ejene berip bilmesen birine ber garnaşaň birine ber. Şo çağan goýma yetimler köşküne. Şo gowdat däl. Soň mehir görmedik çağa gödök bolýar. Ýagny elbetde mehir görmedik çağa maskaradan çykyp bilen normal ejet kakasy bolan maskaradan çykyp bilýär. Mehir görmedik. Ýöne köplenç yetimler köşküne şuraya ýerde ularan çağlaýyp mehir gören hakda.
Ene sevgisi akıl etmez sevgi. Doğru. Türkmen geleni. Özüň barada bir kagsyz aýtdan hem işleýän, ýerde işleýän, işleýänmi, ýa senin men ýer ýatyrýanmy? Aw. Bu arada neme işlemek isleýän ba bolsa, dost oglanynyň Türkde maňa ýük tap berýän oglanyň kampaniýasy we sigorta ýasap berýär. Ýagny original sigorta, подделка däl, original bollugy sigorta. Aw, şol atlary reklam edip bilersiňiz. Men size bahalaryny uradan isteseňiz, öz bahasyndan hiç şerik zady ýok. Naprimер, rodayda 100 manat diýip ýazýan bolsa, strahowkaň 100-ni de 100 manat diýip ýazylýar. Ýöne size komissionyny berýär. Täzerak asty tanşyňyz, bilişiňiz bar bolsa 5 manat pul. Aw, sosial ulgamdan ulanýan bolsaňyz paýlaşyň. We pul gazanyň, adamlar ýatan ýeriňizden size iş sat bolanak. Mine Türkde tanışam ýok, şol atlar edýän. Ýöne opşum diýenler kim işläse gelse, kimlik oňorýan ma bolsa, kimlige oňoranak ýöne diňe strahowka edip berýär. Tanışyňyza, bilişiňize aýdyşdyryň. Любой страховка медицинская ma olar gymmatrak. Kimlik üçin amma ýok la ýok, Gülşah İstanbul'y mesela ýekeze gidip gördüm İstanbul'u. Hudaýa. Olam geçen ýyl gitdim ejen. O geçen ýyl. Ýok, geçen ýyl gitdim ben. 2020'de gittim, geçen ýylym näre? 2020'de gittim. Covid'de dara karoç, Covid'de uğruna gittim. Yollar bomboş. Hiç kim yok, probka yok. Yönü bir çetinden o çetine varyansan bizar bolýar. Covid'de uğruna. Ýöne pikir edýän oturup şu Covid bolan bolsa, näýlik bolardy o bärse. Näýerine bilet köşeler doldur adamdan. Eger men berim probkadyr diýip goýdumdan soň. Gelsem ökman görüşür. Nesip bolsa gelsem eger. Ba oglanlar gyzlarlan görüşýän adamdan görüşürsiň gelýär. Ýagny ikisiniň aňyrsyna därlerim żywoy. Ba hiç kim gelen ay bu söwüşüz gelen ay ýani hiç kim. Ha? Her sarın günü. Kiev'de. Bombadan uzak. Kiev paytaxtda da. Neme maňa berdi diýlen ýa karaşyny. Lewaplar, marlar, daha solar, baryňyz neme diýipler. Onuň menem oňa diýdim näre özüň lewaply, ýene öz lewaplaryňy at takýan. Gutorun seniň ýanynda awraýlyp ýazmam. Men lewaply doglanma puşman edýän. Arkadaşyma küfür edenler hepsini hapis edýär. Sizler bekleňler. Sizler ben alacağım. Hepinizi ben tek başıma.
O gaty ütgeçlik şol bolgan mana. Şuma da koyan da sen SMS kanka. Doğrudan alıp bermek değil, aldırmazlığı ya da alırsa da al senin olsun diýmek öwretmeli ya da öwrenmeli. Her kimin öýe duruş bolmaly. Elbette her kim alıp berjek bolsaň olaryň işeme de gelmeýär bilen. Aýyny bol. Plana öwürgeli aýdaýmaly ya da ýene bir gara gör aýdaýmaly. Geçýärdi. Men pikirimçe bara nemelen aktivistlerin ya da şahatlık açanlar efiri ya da nime açanlar adı açanlar girip kuraymer ettiler ha. Kim açtıklar o efiri? Şahatlık açıptır. Şahatlık gül açıptır. Şükür elbette şahatlık öýleň ogmy. Şu adam satyp berýärsiň. Leýsin gollaýanlar mar boldy. Ay. İlla adam oturuyor şunu efirine de. Bir mani adam aydan akşama. Sözünü ne tagamma ne dudu var. İçiyenler. Özü nasıl öldürüp içiyenler adam var. Hatta çok bana oradan var. Kadimden gelen. Aydanı. Kötü kıskan bay oladı diye. Baylık neyemedi? Şahatlık. Maalesef de ay geçti. Benim dostum derler. Doğru Murat. Düşündün mü? Murat Kurban sen dostum var. Murat Kurban fayt. Allah'a efir ediyor var. Uysun ya oğlum. Ya da Dilvera Balak fayt. Allah'a sen efir. Düşünmedim ya oğlum kestim. Neye mi manida diydin? Ay bo gelmesin mi o? Zorla getirecek mi? Pisi su pisi diye. Gülşat sen. Oğlum biri çıkıp. Gülşat sen düşünüyor musun? Ay değilsin nerede çalır? Burada diyenisi annemen şuranlara. Özlere gelen adamın yüzünü alýarlar, her kim zat diýerler, paýş söz bilen söýýärler. Bizim tapawudymyz bolmalylar aşalardan o. Yani millet pikir etmesin, ne aktivist diýilen adam gödök gruby gollamaýanlar gollanapdy. Ýok. Yeter ki söýülme arkaň gurlar pikirini aýt. Hiç kimseň izjene de bajyňa da yetmez. Köpüsi var yazgam yazıp bilen şuraň marany erkek gurrun däle. Şol atlaryny çalışsyn ütgesinler. Hat yazmaly öwrensinler iňmen.
aktivistem, nemesem, propagandistem. Doğru değil mi? Gel gelesin gel sarkın gel soraşman gelsen. Men ayır sizi men doğanlam. Men Türkmen Müslüman doğanlam. Ay sağ Selamun aleyküm. Alo. Alo. Wa aleykümselam. Bak ne Alo. приятно. Ne koca gülleşip otursan ha? Daş maksadım seninle neyle gülleşip maksat be. Şolan bara beyliklerge yerine gidip otur. Sen öňün kesem okma. Yok. Adımlar olam okma. Yo şey diyeyim ya gelmesinler gelme. Medip zorla getirecekim bir yerine. Elbette onun iyisi vardır, gücü vardır. Aa, Yok bilen aydışın yaman doğru su pes tapar dip. Her kimin bir özünün pikir alışıp beriş bir adam var mı kan dünya garaşı? Kimiz layık diye. hı. Yani maksada sevgi değilsin sırazdan cinsi neme öğreyorlar. Hükman cinsi katnaşık değil, o bir tutku. Yani cinsi çekim mi ne mi deyin. O bir Yo tabiatın cinsisi doğru değil. zat. O 2 minutlık da mümkün 2 minutlık boran sonra. Neye yitip gitmeliler nasıl şey. Yani ağacı öğren bir gibi üt geçecek ağaç. Ya bir denize qarap oturayım. Bizim balkonumuz denize qarap durdu. Biz içinde bir kovuluk bilen seyretken de şoňa. Bak zatlar bir tüsü Hmm. özün hiç kimden düşünýäňe şu aýa seredinde ya da Doğru. deňiri suw seredin, oda seredinde. Ýa-da mine daşa çykan parçalar görýän. Käbir bir öňde bir izidir, käbir el tutuşyp çykyrak götürenler bir ki daşna ser diýip goýanýa. Hı. Näçe kyal söýgü şolan bir ha, o görmeklik. Demin käwat bar gawan ýany şu ýaşly adamlar bar. El tutuş gezýär. Ýaşlary 60'dan geçenler. Esasanam Türkde başlaýar. Unda şeýle ýurtda bar, Türkde de, Ukrainada da şuna erik bir fiiller çykdylar. Bizde olsa çekinýärler, ha näme gowy hem er öňde gider aýal mıttyk edip daýjyjyk giyse. Şodaro, ýaman. Towşanmy, dälmi ýöne bilemok. Dünýä standartlary boýunça 3 minut diýerler da, ýöne şu men dünýä standartyna paşdy ýetdim-ne. Diýmek men idealmy bir tarap. 3 minutda gynanama, 2 minutda gynanama. Ya bir owudun gyz görüň üýtgeşik men ulakan aýagy. Bir daşdan görýip goýanýar. Allah can näl gözel zatlar yaratýan. Men gaýnymyň bir gepi bar, ýene gaýnadan girin. Täze gelin olup düşen wagtlarym zat kapdan biri gelse, şol gelen adamyň dedi, pikir et han dedi. Sen onu şonu çust et, han şo gowy niýetde gelýän, ýaman niýetde gelýän dedi. Men şonu hiç oýlanmadym, han bir adam kapydan girer, ýaman niýetlen gelermi kädip. Uje ay gelin geçin dip bari biz tim bol çerçevelerde hasam kendi şol nemem. Dertinç yani. Şo gelin geçin dip bari ezetläp töre geçirip sıra çay goýup bar zatlarından çıkarıp gaýnanyň bolsaýdy hani şonu gelen adamy birinçi şonu analiz et. Analiz etmek gelmeýär, ha mehman geldi dip bara. Bilmeýän men hiç şonu pikir etmedim men şonu. Ýa-da men ejemiň bir ýaman görýän gyllygy bardy. Biz ýaş wagtymyz näme masrofka, asan hemmege bir de bolanokdy da холодильник ýa-da näme bileşe mantyk-azan. Soň bir goňşymyz ejemden sorasy bermedi ejemken. Ay özüm bişirjek ýene jem halan okja zat alışveriş etmege. Özünde ýokmy soram ýa şonusy soň
Konuşuymsam icem yok wagty gelip benden sorap alyp gidýärdi. Men bilýärmen ýok diýip bilmejegini. Icem hiç ýok diýme öwren. Soň özüň nime bolarsyň diýip bara bilmeýin men şonu edip bilmedim hiçem. Şonun bir Sen dogry aýdýan eken mala. dogry aýtdy men karakterim uje meniň genetikamy, ganymmy, karakterimmi bilemok näme. Men neçe adama pul berip barayın, täm alyp berip bilemok, neçe harzymyzy algyň üstünde uruş edenlerim boldy. Seramma ýene-de bara durup bilmem. Uşo Şu karakter sen özel karakteriň bar eken ne bolýar? men şu karakterinden gardyt edýän şu içimde bar, şu gowluk bar. Edi bilsem kömek edesim geli. Bugün maksat bir sany oglanjyk bar. Neme? Çünki wagtlar keşfetimde kençik oglanjyk desem bir 20-25 ýaşlarynda bardyr. Özü rak, больницада bir palatada özü her gün videosunu çekem. Bugün näme edildi, bugün heme terapiýa, bugün analizim öyle boldy, bugün panos geçirdim, uzylygyn ýene bir zat. Şo her günki ýagdaýyny aýdýar. Soň maksadym öňrek bir efirinde zat diýipdi. Näde pasport almaly, şo zatlaryň ýollaryny bilýän, öwredeýän zat bar diýip görüň etsem meni maksada şol oglanyň nimesini goýberdim. Soraşdyrhan dedim, hana näle kömek edip bolşaň bir şekilde kömek edesim geldi. Belki onun kömeğe ihtiyacım yok. Hiçbir eli kömek soranam okul olan. Diňe öz ýagdaýlaryny aýdyp video çeker. Patpişigem 300 min näçem hal täze açan olmaly demesine. Soň maksatdan bir oraly olmady. Soň bir videosunu ýeke profiline girdim. Ýeke kommentarylar okudum, zat ýok. Birinde çykdy. Nerede sen akasy Şwitsariýada eken olan. Şwitsariýada zalet geçen ýapdy. Soň karoçy Abiyunus geldi. Şulam Ukraina'da Türkmen. Abiyunus hoş geldin. Selamun aleyküm. Türkmen mi? Abiyunus mu? Allah. Yok, Abu Yunus tanıyan Abu Yunus. Türkmen de olmadı o. Meme Şvitsariýada akdiýan. Allah, Türkmen eken çärjülüğün öz orusça gepliyem. Dur, maksady indi bir hiler neme gördün dedi. Senki ýalak sıcak kanlımy, bir kömek edecek. Şunyam kayn dip oyladım. Ben maksatdan bir oral olmadı. Kızgılan göreň gelinece orusçany bilemok dedi. Eýtde beýtde däni kıvırık göberdi. Akasy olalım pamon Şwitsariýada nime bar, dokumenti zat barmy kan öz ofitsial deldi. Ofitsialny palatada öz отдельный ответ как положено леченийский dipdi. Tuğulem. Ýaçy ýok. Hakyky baýetde gara hökman eline bir gyljalyp çykmaly däl ýa-da hökman birli gelip onuma dip ýumruklaşmaly. Uje bir kesel bilen barotsa tutýar şolar. Bir daşyndan görüp şoňa dokubandym mesela. Ah, 25-30 minut senkidir de seni ýaragsyz sonra TikTok 25-30 minut bolanak bular. Sen barlalyp gitdi özüň androloga gidip gör, urologa gidip gör. Sen problemaň bar. Nime şutak gelýär TikTok şu diňe türkmenlerde mi sine janna diňe negatif ýa-da bir zat şu näme şu şeýler garaýar. Benim şoňa hayran. Men hemişe şondan näçin agressivnesler, näçin diňe bir o zatlar içinden hem saylap eline nime alıp musurkadan zat toplaýarlar ha, çokulap için. Eli şoň kuyal bir yerlerden bir musur çykarjak. Şolar bara goýber bir güllü, bir çemelli, bir gowy bir ýere goýber şu taýdan bir çürük, bir möjük taparlar, ýaprak taparlar. Buň bäli näme işi bar diýerler bilýärmi? Hiç bir gowy zat gözlemeýärler, hiç. Kaçan da sen şolar wo dogry aýtýan diýen geldi onjum dip şonu ezzetläp çağırýarlar. Sen şu taýda ýalňyş aýtdyň ýa sen. Mene uje bar efire girenden uje başlaýarlar. Öyle sizin efirinde sen var eken girdim maksadym ýok patişe pamam bir sada ýazdy. Olam sen haqda ýazdy menem. Şo patişe atwet berenden ay meniň şu taýda diýdi däme näme bar diýdim. Bir serpim sözüň soňuna çelem etme uçurup öberdiler meni. Oğlum sen näme bolar etdim şu eski.
O ağzına Dönüklere salamu aleyküm. Ne gerek yok. Dönük yo berde melik. Kime dönük? Dönüklere salam olsun. Sere dönük Gerek? diýmek kime göre dönük? Yani Men sana hem göre analiz edecek geldiğinde salamu aleyküm analiz edeyim. Salam aleyküm diyenim же hemmenize уже. Aleyküm. Yani kim var olsa adam zaten yapma. Gelen geçen Salam hemmesine. Salamu aleyküm demek var. Ne hemen anlat ya. Mirvan demek. Awa. Hemmenize aleyküm. O Avat- hukmaya avatançılık dönükler. Yadam dine birine mesela manazir men yazýarlarda Türkmen gelin salamu aleyküm diýerler. Uje meň adım tutmaňyza gerek ýok. Şu efire turanlar hemmesine berilen salam. Şonu hemmemiz hem almaly şoň aleykümselam diýip. Täne almaýar salamny. Ýigrenki keleydi. ana Ne, men induk şonu saklayan arada mı? aýtdym. Şonu arada aýtdym bilýärmi? Nimede? Näme üçin salamu aleykümler diýerler diýin. Salamu aleyküm diýmek emmekşe diýil. Awa. Emmekşe Aynen. diýişler şu diýip aýtdym men. Sen Evet. badam ýokmy efir. Aýşy aýdylýarlar. Ýok şuraya kimler diýenler. Ýok salamu aleyküm. Türklerde ba Türklerin diline sizler amma bizler amma. Bizim dilimizde yok sizler diýip. Bizde siz var. Men şu kitapda duşamakdan Türkmen kitaplarına. Most men şu kitap okan nereden Aha sizler. neme sen jargon slang diýýän da var bir gawat gelmedin ömrüňde. Şive değil ya. Jargon başka da. Jargon normal söýüş bolýar. Slang diýip näme diýdi? Tamam sizler bar edebiyatda. Abo teke sizin dilinizde siz tamam geçýär. Edebi dilde sizler bar tamam. Yo köçe diline var umumlaşdyryp bolýar da käwirdatdyr. Mäli gowmujygym salam berdiňiz iznem soraşmadygym sıraz temaga girip gitdik. Gowum ýagdaýlaryň. Ha o narman bolsa. Boş boş. Atwyrmasam Yo, näde? Sowetlere şükür gaýdyň go. Sowet beraýinde içim bıjyklap barýar. Ajyk saçyň gowja diýip tyrkyp akurat edip ana izlerine karotky öňüne uzun kıvırcık edip onlar oňarýar. Sen ýaşçy bolan oňaraýdy gaýrat edip. Nereye cevap veren ne mesela sistem yapsan mel. Jargon sen slang kibarrat melik. Yani neylik mani verey. Yani jargonu şiwe diýip duran kimdi? Jargona şive diýemem men. Şive diýdim mi? Ýangja şiwe diýdiň wara ertir Yok, şu sen- efiriň wara nebette sahraniýetde gaýtadan var. Ýamaşka. Opşim Короче, şive bolsun bolýar. Guruluşmy şivesi. Jargonyň özü, jargon diýmek slang jargon, ýagny başga da sinonim tapmak da şu sözüň. Napример, diýmek bet diýäse biz, şu jargon şu bet diýmek. Slang bolýar. Jargony kimliňe senmi diýmelmi? Men bir O diýip- däller bet diýmek. Oo, Problem mesele däl, bilýärmi? Şöyle mesele däl bab zat. jargon ors sözmi näme söz orslarda men eşitdim oklarynja eşitdim. Yo jargon o orsan. Jargonu söz diýip bar. Jargon. Turist Slang. sözädäl o ýabanjy kökenli söz. Slang var ha neme angliýasydan var gelip biler. İkisem bir zat, Jargon. bir many berýär şolan. İkisem slangam jargonum. Bilýän. O da. Salamu aleykümler diýip şeýle umumlaşdyryp bolýar da var bilýärmi? Çokdan bir ýerde ýazylma gerek ga. Awo adat edebiyat var, hoňam köçäňem öz bolşly edebiyat var. Oo. Ona Neyse, adamlar var ne- öz aralaryny umumlaşdyryp demek gelir diýerler. Nälik bugün biz bilime bilen öwes geldi. Bilen söýü hakda göründüşdi edelik. Söýgü diýende näme düşünýär? Söýgü almadylay. Söýgü bu ajaýyp bir başgaça bir duýgu da o bir şeýle näzik bolýar. Yok, erkekle Emma ayağın häzirki söýgüden uralýan bolyn. Häzirki söýgü diňe ýertire senni hem bolup bilýär. Täwirlerini. Düşünen oklar aw söýgüň nämedigini.
Vapşe poeziya, roman, zat, o zatlar var. O zatlardan daşlaşan Türkmen vapşe var bir. Birek var. Simpatiya bildirip da söýgüni dowam etdirmek diýen düşünjeden. Sıda düşüp barýar diýseňem ýalňyşaň o. Düşünen oklara. Ben başkaları boş ver, senin söýge garaýşyň näli? İň dünýäde iň bir gaty söýýän zadyň näme? Ya adam. Mäli sonra o düşünmede diýär. Mäli söýgü bam diýip soranak senden. Söýgü näme diýip soraýar. Söýgü näme ta? Ay, näme diýin bir Düşünjä bir bisak var halayan no misal üçin çağan bolsa bir ulu söýgü var seňdir betdirýän çağan dare bolsa şol eý görýän çağa bolan söýgü bolup bilýär sen her hillere men aýtsak bolýar. Ýöne var şo söýgü diýilýär nätur arasda duýgy. Bilýärmi? Hiç il var o ýerde ters turstat ýok da. Aýratyn o şeýle üýtgeşik duýgu da. Hiç il ýamanlyk var, göz bilen garalmaýan açyk arasda duýgu var, söýgü diýilýär. Senin Onu- iň söýýän zadyň näme ýa-da kimmi näme diýin? Ay. Mene näme halaýanmam ýadymdan çykartdyr. Ya, görýärmijiň? Uje nefret, negativ zatlaryň köp näçe adam bir zady köp ulansa, şoňa öwrenşik diýär. Garas köýmegi, nämeligini ýadyndan çykartdyr. Näpirme ejeň bir iýsimi, ejeňiň iýsi. Hani ýadam näl diýin? Başka näme bir ütdeş, hani ýaňym öz ýerde aýtdy, ejeňiň bir çüplislänen bolsa çören iýesim gelip diýdi. Ol bir uje ulakan söýü, o hemme kimde bolan, gede sen aýtdyň enäniň çağasynda bolan söýgüsidi. Çağalar diýdi, ben köpsü doma berýär, ýa-da görýäs taşeritlarda öldüreller bar öz çağalaryny. Olam her hilde o söýýär. De içinde bir bilmeýän kimi, nämäni, nähili söýjäň bilmeýän ýöne şu söýesin gelýär içinde bilýärmi? Bir zat gowy göresin gel. Birine bir ýaxşylyk eden özüňe bir priýatny bolýar. Şolam şoňa bolan söýgü uje çувство döräkde içinde. Şoň üçin aýtjak bolýan, dawajy köpräk söýgü hakda görüň edelim. Mana kinolar alňlarda iň berkisi mana Superman alınlar ýa-da Spiderman alınlar, Amerikan bir dünýäde iň bir meşhur kinolar. Şolardan hökman soňunda birini söýýär we söýgü gazanýar şo. Hani näme zatdan barutsa etseňizler hem hiç wagt söýgüni ýatdan çykarmaňlar, hiç wagtdan. Hökman bir gyzy ölüp öçüp söýüň diýem, o ölüp öçüp söýseňiz ola hemme berilýän duýgu däl o. Hakyky bir bilen iki taraply sembolya. Bir-birini şunýa nemese o hemme berilýän de ol bir ulakan bir şans. O käşke o hemme nesip etse. Ýöne hökman o bolmasada başga bir dünýäni söýüň, ýaşamagy söýüň. Ömürden geçip barýar da bilýärmi? Her minutundan bir zatlar bir dünýädiňler we şöyle öz-özüňizi mutlu ediňler. Allah gaýtlar ýalçyslar bolýarmy? Gelmerden görleşeli. Şu negativ temaňyz bir günlük aýryň, bir saatlyk, ýarym saatlykmy? Näme gowy görýäňiz? İçiňizde galan duýgu näme? Hatep şonu ortağa çykaraly däni, şonu ajy köpeldeli içiňizde bir çüçük bir zada bolan söýüňiz barmy? Men sorunga toğlan söýgüýüm. Onu Sarpamam. gördüm men ýöne söylem o şatlygyň efirinde köpüsi güldüler, zat etdiler. Ýöne şo bir zada publikat etdim. Konuşalım. Bu kiçijigen bolsa Yok, o hobby däme mäli. Sen şuma söýgülen hobbini ütkeýän. Ay ben şo Yok, diýýän hobbym var, hobbini- söýlermi? He? Yani, doğru dedi. Bağlanışıklı ama onu özel çolar. Şoňa bir Hobby interesi var. ýa-da увлечение bolýar. Hobby Söýüp bolmalymy teň pikirinçe? düşünmedim. Uliçeňe diýýän söýüp bolmalymy diýän? Bolar. Evet. Bolar, näme üçin bolmaz? Onça bir razı däl, birine bağlanışıklı şolar. Yo men mara söýgüni
cansız zada bağlap bilemakdyr. İşte men özüm. Yani cansız zada bağlamak men nimeme giren aplikasiýonyma giren. Menki diňe canly zatdyr söýgü. Yani Iskusta diýlen zat söýgü olar däme? men diýene men üçin däl yani. Sen üçin bolup biler. Iskusdan var Men zanlandıran adam däme? näme neten diýjek bolýardyň menen hemme canlandyrýan zadymy, ýa-ni canlandyrýan zadymy goşadyrnak üçin söýmelimi? Sen öz geldi Seret. Sen köp Ya, okapsın ve çok her da zadyn bir seni açıklamasın. Ayt Melik. Haydi. No. Yankı sunun otu var zanlandıryan adam da. Onno. Ondan var şonu söýübemler doğru değil mi? Dogry däl. Edil sağan yasar şey alla sağan ama söýgün esasında var neme dünýäe indirýän. Bolýar Ondan seni söýüp söýüp bir neme aýyrýan sen şumat. Ýagny öz çağaňa diýdiňe, diýmek öz aýdymyňa söýüp bilýän. Sen söýgü umuman aýdym sada diýen umuman bolanyny rewam, rogam, şoň üçin powam, şonu emesem aýdym sada, onu emesem söýmerlersin. Menler belli şu sunun ottaky janrlaryň var bir näsetini söýüp bilerin. Onu janr diýip bilersiň. Ýagny aýdym umuman almanlaryň konkret men aýdymyň rap janry. Ýagny men misal üçin diýende Serdaryň gyzyny söýýän. Ýani Serdar söýýämak, ony gyzyny söýýän diýip bilersiň. Şeň ýöne senki men şuna Serdar söýýän we Serdardan dören ähli söýýän ýa aýdym. Bilemok sen düşünjäň var. Sen öz düşünjäňde galyp bilerdiň, men öz düşünjämde galyp bilerim. Men Elbetde ütkötmek däl düşünjäni. Melik bärde maksat pikiriňi aýtmak. Men pikirimi aýtjam. Seret öz geldi bir hilken okan soň her bir zady uru konkretni bolmasy ýa çötkü analiz edýär bilenmi? Hani matematikada şahyşkur çözüp sanlar ýerine goýuşyň ýa. Bizler pikir ýöredýäs, bizleriň hem bir onça öz geldi bilen pikirimizden gelmän biler ýöne ılalaşýas köp ýerde. Düşünmedik yerlerimizden düşündür bileriz. Ben var bir hili robot ýaly var, duşny gara. Aynen robot ýaly bir zat, aynen programma var. Hani Google'a ýazýan, bir ýazbes mankan atwetler çykyar edi şoňky ýalyk zat. Onu kyzyl belki ben kendi bolup görüň size onu düşünürsiniz. Bäde agent olmak bilen näme baglanşygy var söýgü. Ýagny şol atlar ýok, den aýryldy diýen mende programma var içinde. Şonu aýtsak. Jip takyklym kelläňde. Ay nähilem bolan bir duşny bolup gata oturman birazjyk bolsa ýumşa edip, ýani türkmen gelinen ma aýtda şu temada şoň hatyras üçin näme dilde birazjyk bolsa öýköler zatlar edil çekiri ýazylýar ýaly. Onu ara tamam karşındak adama nähil boluşy ýaly kabul etmek. Ha sen onu birazjyk ütgetjek bolup bilersiň, ütgärse ütgemese o sernoýyny öz bilenede. Her kimiň öz bir karakteri var. Her kimiň öz bir beýni. Aynen öyle. Senden bolsa çumadan bolar diye. Evet, Melik men şuma ütgösem, egerde sen diýişiň ýalyk bolsam men onu özümi aldatdygym bolar. Özümi ikilik etdim bolýar. Ya sen var duýgularyň elbetde gormany var, moral hukugyň bar elbetde. Şu halyňa var, sen çogurumda o awtomatik adam. Men aýdyp bolan näme? Çogurumdaky var adamlar seniň var şu hala şu duýgularyň var ýetbäne. Sen şu duýgu derejaň var galdyran bolmalylar bilýärmi? Ondan häzirki men aýtýan adam bilen sen aýtýan adam amara çapraz gelip biler. Ol sen ýene de var näme? Şol öňkü bir gedek var aldyran Hasan gaýtadan amma aldyrtmazak bolup şeýle görüşýän de gaýtadan ýene de gamlanmazak bolup düşünürip bilýärmi? Şoň üçin ondan sen öz arsenalyň goýup bar jogap bermeli bolýan ol düşünükli zat men üçin. Şeylerlikde hakyň mı? Alabaň sesi geldimi bir ýerden?
Allah. Köşeden arayan onlar itler var her doğumda diyen ya. İtten barım bir üýreýänler Allah ditinem var gül. Geçişinden tanıyan iti modelini. Yok şunu ses demedim. Şart. Ben İt sakap kollarım öýünde. sakladık. Ben yaş vaktimiz bir küçüğümüz vardı. 6 sen barmağı vardı. Hakiki alabay. Çopanet. Zincire danklarından oğurlak edipdirler ha. Yaman kıynalıp gitmiş onu. Beh diýmek onu özüni ogradyp da dawlet ýadan bolmaly sizden. Ol her çağı tel. Yani bir neme derdi. Bir aylık biri Şonda soğuk benim de ettirici. saklamalar. Bir karanlıkça yerde Ondan saklamalar. sonra hemişe oruç küçük sakladık. Hiç mi gerek geldi. Bütün oruç küçük sakladık. Çapa. Oruç küçüğümüzün hemen. Tapıp O bolmaly. öyle yakar rezaydı. Başka küçük alsa benim çapa oyalar. Ne çılgın ya küçüklerimizin çapa. Onu olit ölmän o baky ýaşaýana gene olitini çapa. Dinimizi öğreneceğiz. Pişige de çapa diyorlar. Pişige var azicemden önde. Pişige de çapa diyorlar. Şu at nereden takıldı kaldı. Çapa. Garaz başka Trek efire olmaz. gelip suyu hakta gurun edecek var mı? Bir koy. Evet, Türkmen elde sizden var durmuş. Çıkandınız da edendiniz bir söyüp göründünüz da durmuştu. Men häzirem içimde olup da aşk edip bari. Men hemme zat söýän her kimiz menki siz pikir edýänler mana jinsi demädi. O däl. Men hemme kimi gowgur bir adamy görýän şonu meselen diňe sen şu an saçyňda kemçilik görüwotyn ajyam söýgüsiz galanyň görüwotyn uje göz öňümde neme rentgeni saldym sen uje. Saçyňy düzeltseň bir gowja diýip bir gyz jagaşlyň bara surat jagaş goýsaň birelere gezenen görsem saňa garşynja bir gowanaryn öz-özüne mutlu bolaryn. Düşündiňmi? Şe düzeldesin geli adamlarda. Gynal şeýtlerin adamlara. Neme adamdan var ýagdaýyna düşünmän sen özüň prejde uremen we çıkartdyň. Wot şeşim çıkaryan da elimde däl. Benim Wagtynda Mälik taçyň alyrsan diýe her gün burnuňy sokup betersiň diýe her tüýsiz ada diýe. Şuňaň biraz stylymy etenem apşe umumlaşdyrmasan var. Ya menem wagtynda var edil ýanka edil şeýaly. Söýüwem gördüm, saçma timar beribem gördüm. Benim yüreğimde açdan näle hemenden söýüp. Ben unuttum. Ya näme bolmady. Sen indi bu zatlardan sowadan zat näme? Söýgüden alyp goýan zat näme seni? Men häkimiýet astynadygyma düşündüm. Häkimiýet meň bara durmuşyma päsgel berýän. Ay ýoga, sen hazır Rossiýada saňa kim päsgel bersin? Ýaşasaň ömrüňi. Elimde var. Ýaşaýda gelensoň etjek diýseň men bilmem. Elinde Türkmen pasportun bam sen ýupsuz daňgatym. Ay goýsa. Sen naburda orta öýrenmeli Mälik orşetdi. Ya Huda näme ýalyň edlik diňe var Hudaýy onu soňa mälige ýagşatar diýilýän pozisiýada gezip dönmene. Ýagşatar diýilýän pozisiýada gezip dönmene. Söýgü ýalaý men söýmän. Gaýy paýa bilen aram ýok. Oglanlar näle aram? Men gatnaşdym. No gay, super gay. Bagışlaňa ahranasy bolan. Bir var bir zat diýmek ýerinde bir zat diýende var edil wol wakakan ýar kakkan galmany da var edilmi. Sen şu super bias diýilýänlerden. Men super bias. UFC men näme çempion bolan. Bagışlaňa ahranasy. Men bagışlaňa. Ulaştırmalar akkuratny ýerden. Merdanyň ýazgydan ýokarda bir safşenesini okasana. Maňa ýalakalar bilen güleşmek Gıyırdan kar oldu. Nälik bilen näme men söýü hakda tema açdym. Adamlar mana sen aýdýan o ýurtda problema bar, onu düzeltme, bunu düzeltme dip. Hemmemizin biles dünýäde problema gutarmaýar.
Onu etsen bolman etsen bol problem hiç var çözülmüyor. Yani söýüp bolsaň şu näçe derdiň içinde bolsaň içinde bir söýgü hani şo bir huzurma diýin, näme diýin, şo bir nem çüssa bolsa sen içiňe priýatny da уже daşda näle fiziçisk kynçylyk bolup biler ýa-da moralny bir zat bolup biler. Ýöne içiňde bir ýaşama höwes ýa bir zada bolan baglylyň bolsa, näme men sen aýan aýtdyň men laglaşdym seňle. Bir adam muzikal instrumentine de baglylygy bar. Şo bolmasa şonu görüp durmasa уже zaýdy bilen ok. Ýa-da gynalýar, alýalyna dutarny ýa gitarasyny tırıň edip alýar, göwn açylýar. Diýjek bolýan şo içiňde bir şo bir duýgu hötküçijigen bolsa adam şo aýakda tutarmykaň diýip oýlaýan da. Problemalar çözüp gutaryp bilmeňizler oğlanlar. Gül ömrüňiz küle diýip, ýaşlygyň küle diýip geçirip gidersiň arab. Erti bir bakmışyň 40'a gelmişiň, bir bakmışyň 50'ye gelmişiň. Уже sen düzeldip bara bu Türkmenistanyň sen gelip Şwitsariýa öwrüp goýaý. Sen уже bu ýaşlygy tap bilmeň bilýärmi? Değermi yani? Yaşa hani etme diyemok. Doğru edýäňiz hani her bir zat hakda pikir etmek sen hakkınız erkekleriň sembolü ýaş bolurlar. Конечно has bilgilensinler. Nähili olanda nähili bolýar hakkyn hukugyny talap etme öwrenip. Yani bir ýandan özüňiz hem kül etmeňler hani ýaşly her zadyň öz wagtynda bolmaly zatyndan vaz geçmeňler. Değmez yani jertit etmeňe değmez. Ha sen azna 25 ýaşansın Malik. 24 ýaşymda. 24 yaş. Sen bu gidişde 30 yaşa çeli öýlenip bilme. 30'dan soň haçan sen tapjak göwnüňe laýyk birine, haçan Men öýlenjek. wapşe gözlem, o men wapşe pikirlemeden mowşuladyň ha. Men maksatlarym başga, men başgaça adam. Gülşah gıydın ba diýdiň hiç gelýän gıydın ma diýdiň. Näçe ýaşynda mektebe gutardy men emälik öýlenmedi. Çağlayın tek 10 yaşında men gyzym. Men çağlarym ha iş bara nemetme. Ay bolly 10 ýyldan 20 ýaşyna bolýar. Mäligim 35 ýaşyna men ýeni wagt, 34 ýaşyna men ýeni wagt. Özü aýtmam ýasa faýsyn. Belerdim gıydın eger mäli sorak gelen bolsa ýany. Öňleri var näme oglanlar gaýrlara derek öz en atalar çözdürler öýlenmek durmuşa sıkmak var meselesinde. Soňky ýarak bilen maýy. Ben şu pikirde men özüm saýlarym diýip pikirde internde şoulary ýetel alajan. Mene özüm. Ýöne söýdi de bir ýön diýeli. Men durar. Bayağı. Men Ma birekden bozdum geçiririm. yapınýan var denem gıýbat şeylerden beter var asta. Ben ýene olar durmuşyna alady demok, men diň alady diýen zadym okap bilimli bolmak, elinde bir hünär bolsun. Bar derdim şo. Sembolik gyzymyň. Ay onu mäli saýlamaz. Eger bilimli bolsa bilimli ogluny saýlar. Uy mäliňe bärdem ay. Geljek birleş oturup berýändir. Merk ya müsürüm bolma merkde de diploma. Mäli gutarana ente o. Aldım diýse gara sen bilenmok, niriň bilen diňleýän. Öňe men aldım. Ay sağ ol. Doktoruma da mı geldi? Salam aleyküm. Aleyküm gitçans. Gelin yaxşı. Qoğumyadan normal. Ana ýerjek bolýan näse doktor Aliçony ýörüm. Direy doktor Aliço sen var ýürekden prokdan ma kardiolog diýip esdik. Gel söýüw hakynda seň näme düşünjeleň bar şuňky mowduk şo söýüw barada hazanylmyş. Men polny ýow. Doktor her gün öýlenýänler yo tiço. Ýok, men Olay real. Men Yüzünü açtı, glavny ekrana goýaýyn. Ay sağ ol. Men predinna, men özümi gelecekki durmuşda ýany ýoldaşym üçin saklaýan karaç. Ona göre. Sağ ol. Diňe hataýa girip gelýäň-de. Düşünmedim. Hataýa girip gelýäň-de diýen. Düşünmedim ýene. Artık sevgili temasına geçildi mi diye. Tabii ki de burada yani bir sürü sallak var, öğrenmedik onları biraz. Ay yok man öýlenmekde däl o söýüw diýil ýa-da. Söýüw ölriýä ýa galriýa diri diýer.
Özgel näli adalan goňma? Oh şükür. Sen gözlen, sen yüzün, Hatay bir üzüm. 31 bolýar. 31. 31 çekmem Türkçe bilýän näme anlajan. Näme diýmek? Ey otur nälige düşündürme o zat. Nälik senin tek yaş o zatlardı bilirdim. Bay. Mälim breli bedne kaçını diýerler. Nälik. Men hemme yermen manna kaçın. Sen o zatlar bilirden yaşın tek. Yazıp koyuyorum komentariyada. Dik başlagaydın. Senin diýişiňi nimeden tapsyň bolýan, ýerden tapsyň bolýan ha. İşim becerdi yani öyle düşündüm. Germaniyada var nemele diýişe ýaly her hepden altynjy gün baglarym. Ey yüzün Pat, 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 başlasın senin. O şunu gutladyk. Näme ýani saçyny Zalidan gepine gidip aldyrdyr bulam. Men mi? Ýok, Ali Çodiyan. Yok. Ama doktor galat Zalina aldyrdy saçyny. Ali çok polnesti bir yazda, şo diýil ýani beýdile, no. Gıyızma oğlum mama onu aydiyanın senin. No, fizyonomiyasa вкусно da adam. Он девочка, я как девочка deyip ya. Teşekkür ederim Asya'ba. Yo, ne erkek adam neужели saçını östürse голубой bolýar? Ne logikası bu ya? O hiç Evet, özgür hadi, benim evet. saçlarım egnime düşüyor da o. Men kan Bilime düşse de şu logikany aýyryp bolýar. İsa peygamber, Musa peygamberliň saçlarym uzyn bolýar. Muhammed peygamberiň suraty ýok. Ana O misal saçlarım azat o. Rapper var Emin Rasen mana şoňa mara saçy neme her goý berse. Achilles, Gektor, öňküde bolan emmesin saç uzyn bolýar. Saçı uzatmak sünnet ha. Aldırma. Ne azatda saç ýok. Adam şoň üçin östüren saçyny. Azadın Sen bağlayon diyorum. Allah'ım yarabbim Resulallah. Yani koçluk vururum mu? Gıybat mı ne mi? Gıyvat. Adam diýenme, menem beden saç ýok kellede, şoň üçin goltugymy östüren. Günnaşan darap ýatjan goltugum. Tövbe estağfurullah. Yok da Xitaylyk izaslan kalmy? Xitaylyk izaslar diýär öwellik ýalyk bolýar. şu özgelde var yerde şu hukman zoratda bir haram tüýü hakynda gurrun gitýär ya ginekologlar hakynda gurrun gitýär. Şu hukman zoratda bir zat hakynda gurrun bardy. Azat. Tövbe. Karoçi ben 2012 ýylyň 2-nji kurs karoçi bir Ukrainka bilen tanışdym sezonda özümem. Oo! Nemede? Divçina. Ha? Divçina. Ava nemede işleyen özümem nemede Long Beach'te mi ya da Delfin'de bir yerde işleyen karoçi. Tanıştım. Ay karas şu kızık yerine gelen vakti bile koltuktan şun yal edip çıkıp durda sadakası gideyim. Koyar şurmanın ya. Tövbe estağfurullah. Erkek gıyvatı doğrudan ayağınkadan beter olya diye yönü Aynı yıktı. şu başladı da aynı şu yukarı öz geldi. Ay Yok ol temanı başka yere örme için etti ya da. Wapşa provokator, ho öwedeli diýil ýani adam wapşa provokator. Onu közel berken ben agent 2000-nji ýyldan bäri täze delin agent. Fransanyň gollaryň güne ýatyp almandyk. şu videonu görýän yaman hoşuma gidýär da bilýärmi? Her sapar görende gülýän şu videonu. Paul Roflo bilen cringe bilen. Yani täze. Bizde olsa hova soğuk başladay bilmedim näme bolýar aklım hayran. Adatdan nakar zat ýok. Başar çıkar ýalda kurtkasız. Wesmir perever nursuz okna galu. İstanbul'un kendi bir näme däl welin ýöne Antalya beýleki vilayetler ýamanysy diýär-de adamlar şortuda zatda gezipýär-de ýöne İstanbul gündüzlerine abetlere gazete bir takminen saat 2-3'ler yamanı soğuyadan ondan sonra 4 öğrekler yaman soğuk olup başlayadı.
Mayıllap başlayda soğuk derdir mayıl. Näme Yo, seyretmeyeyim ya. Yaxşı olan bir zada öyle şimalan ba biliyor musun? O yerde var neme ho asman arasında da metalalom, ot, pot, mitarit zat ya sebebi neme parahat derler Türkmenistan yani. Nämeden asmandan meteorit ya diýip dogry aýtdyň da. O Näme? da Denge var arası asman Türkmenistan'la. Ya nimetsen mi ka Azat? Şu öyün önüne nimenin iksani Atoğul diktatörün nimesini koyayın şolun sayasında belki kovulaşar mı ka? Näder ka? Heykelini diýäňmi? Oo, yo, nime plakadı var ha, plakadını şey deyip, şutaydın şey deyip koyayın. Şo Buda bilýän olsaň Budanyň heykeline tapynýarlar ha. Aslynda edersen Buda men peýgamber ýa zat Hudaý men zat diýen ha. Ol sadece men belli bir urun ideologiya mysal üçin Karl Marx ideologiýadan da ideologiya. Şo sosializm esasy şo emme zat deň bolmaly zat diýip Budanyň hereketleri şo da ol aslında ezer etsen gen bir ütköşük dinem derdi. Ýöne adamlar şonu gadymdan näre Buddizm dinine oýýarlar da etlerler hamalar şo dinle hok. Azat enten bara bizimkiler hay küşedi ya azıcık yoksa bara şon heykelini dikip şunu al tapıwam ýatýarlar. Yani Her sevme maşine taktı da var son surat asırgı eýän var şonu aňlatan ok. Başga wagtda beýlekçi şäherçilerde taksistler Azat Gurbanguly Berdimuhammedowyň gowluklary näme etdi diýip aýtsa men sadece iki sany mysal getirip biljekdi. gowluk däle Budanın- etmeli işini etti diýip. Owad yok men sadece reformalaryny aýtýandy. Mektebe 9 klassdan 10 klassa geçirdi. Bir eden uly kömegi şu meselede men mysal üçin 9'u oturmalydym welin men onu okudum. Şu Saparataýew ölen ýyly men näme wypускnikdykmda. Şonuň bilen onu okudum. Ondan soň Türkiýe gelip okumam zadymam şoňa bir yeňillik berdi. Näme üçin ende bäriniň sistemasy 9 klassly obrazowaniýany kabul etmeýär. Russiýa hem şonu ýaldy. Ýadyňa düşürmese men. Denklik almaly bolýan, denklik almaly bolýan. Ondan soňra näme berdiler ýene bir reformalarynyň we Sen 90'lar bilen okudun Azat? owa mence Kaurska şoň üçin ýaşym ýetmedi. Düşündüm. Mence Kaurly. Azat, yankı nemen aýdaýyn şu heykel barada gurrun gitti. Karoçy bir tanışlamyň biri bat da, o gatnaşýasyn agaýal. Menem daşary ýurtdan bir ýerden geldim karoçy. Indi bulara çağalaryna zatlaryna sowga daldım. Öýüne barsam telefonyň ýüzünde ýankyň suraty durdy. Bu näme diýdim o? 2019-njy ýylmy näme? Bu näme diýdim o? Sen kelläň işleýärmi bu diýdim bu. Zalim diktatora diýdim o. Sen men näme üçin ýörs bärde diýdim o. Nädip seniň suratyny goýup bilýän zat diýsem. Ay men diýä şoňa diýä bir hat ýazylanda men mellek ýerime izni alyp berdiler diýä. Men aýtdym o mellek ýer sen kimi diýdim? Howa diýdi. Aşo sen etrawyňda, sen welaýatyňda adalat bolman üçin diýdim. Şoňa ýazylypdyr diýdim, komissiýa gelipdir diýdim. Al izni berilipdir sana sowgat berilen o ol diýdim o. Şol normalny bolsa şarkıldap işläp durmaly şo ýerler diýdim. Berdimuhammedow bilen şu guruluşyň üstü bilen pul aktaýanlaryň bir ulus suwutnamasy hukmunda Kerkide 2 sany aeroport bardyr bilýän bolsaň. Birisi Köln aeroport, normal aeroport özüm, ol modern. Oňa любой samolyoty düşürmem bolýar. Näme üçin ende harby aerodromda. Oňa libosdäme ol. Yok, men aýtjak bolýanym, şol bolup duran aeroportda modernizasiýa, mysal üçin terminal, aeroportyň binasyny sadece gurup plaşatkasy zada ýa военный aeroport olduğu üçin onu hemme samolyoda näme düşüp bilýärdi. Ýöne şonu gurmadan gitdiden o bir gidete bir 5 kilometr aňyrda täzeden açyklyk ýerde aeroport kurda. Pulaklanyň bir uly bir nämesi da suwutnamasy da.
O международный aeroportu ya da ne başlarsın yani Kerki City hokmunda başlarsın yani turistik bir mekan mı? Astana Hava gidersin mi? Nereye gidersin mi? Dünya turistinin Astana Hava'nın reklam edecek olayan mı? Sen hem Kerki'ni gov bilýän öýdýän ha? Men Seni gidi seni. So